Türkmenistanda okuw ýylynyň tamamlanyp Tomuska diýin jalyş mögsüminiň dowam edýän mahaly Mary welaýatynyň Bayramaly etrawynda zähmet çekýän çağalary has köp görse bolýar. Howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşýan şu günlerde çağalaryň gazanç gözleginde köçelere çykmagyna ýurtda barha agyrlaşan sosial ykdysady kynçylyklar sebäp bolýar. Çağalaryň köpüsi bazarlaryň uly edary kärhanalaryň öňünde suw, çal we çilim satýarlar. Olar her baklaşka suwdan ýa-da çaldan özlerine 1 manat peýda galýandygyny aýtdylar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy şaýat bolan ýagdaýlaryny 30-njy iýunda gurrun berdi. Olar 10-15 ýaş aralygyndaky çağalar bolup, bir-birinden öňe saýlanyp raýatlara suw satjak bolýarlar. Çağalaryň ýene bir bölegi bazarlarda araba sürüp ýagny aljylaryň we satyjylaryň agyr ýüklerini daşap berip gazanç edýärler. Bu işi edýän çağalaryň sany örän köp bolup, olar köpelmese azalmaýar diýip habarçy belledi. Mundan başga çağalar 4 tarapy açyk basyrmalarda gökbakça önümlerini şol sanda gawun garpy satýarlar. Olary ýörite arabalara ýükläp, owa yerlerinde ýa-da jaýlaryň aralarynda aýlap satýan çağalar hem bar. Olaryň jokramy sudaýynça mesagatlaپ zähmet çekýänini görenigine juda haýpyň elýär. Dip marly bir ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Bu ýagdaýlardan habarly Sewitdäki çeşmelerimiz çağalaryň üst başynyň hem öwürlükli däldigini, geyim gejimleriniň juda könedigini we köp wagt bäri ýuwulmandygyny görse bolýandygyny aýdýarlar. Köp çağanyň eşigi ýyrtyk, käbir bölekleri ýamalan, olaryň aýagyndaky şypyklary hem juda köne diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Ýurtdaky ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda köp enatanyň işsiz ýa-da girdejisiniň juda pes bolmagy barha köp çağanyň diň almak mümkinçiligini çäklendirip, olary jokrama yssyda gazanç gözlegine çykmagy iterýär. Köp çağa Tomusda işläp gazanan puluny öňümizdäki okuw ýyly üçin okuw esbaplaryny satyn alýar. Dip çeşmämiz belledi. Çağalaryň köçelerde zähmet çekýändigi baradaky soňky maglumatlar Türkmenistanda çağalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2023-28-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasy tasdiklanylmagyndan bir hepde çemesi soňa gabat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, bu kara çağı hukuklaryny we awadançylygyny üpçün etmek maksadyndan uğralýar. Bu meýilnama ýurtda çağı zähmetiniň döwlet derejesinde de ulanylmagynyň fonunda kabul edildi. Ýurtda indi ençe meýil bäri çağalar oba hojalygy işlerine şol sanda şuundur we yer alma ýygnamak ýaly işlere çekilýärler. Munyň üçin olara käte ujypsyz möçürde hak tölense köplenç muht işçi güýji hökmünde ulanylýar. Bu habarlaryň arasynda orta mekteplerde okuwlaryň tamamlanyp, iýun aýynyň başyndan Tomuska diň jalyş mögsüminiň başlanmagy bilen köçelerde gazanç gözleýän, oba yerlerinde agyr zähmetde işleýän çağalar hem köpelýär. Hazaryň kinaryna diň jalyş mögsüminiň başlanmagynyň ideýany Türkmenbaş şäherine taksi hyzmatlarynyň tölegleri 3 esde töwregi gymmatlady. Şäher içi gatnalar 3 manatdan 10 manada. Türkmenbaşynyň halkary howa mendirinden awaza syýahatçylyk zolugyny üçin aralyk bolsa, ýolagçy başyna 20 manatdan 60 manada ýokarlany. Transport narhlarynyň göterilmegi yerli ýaşaýjylar üçin oňaýsyzlyk döretdi. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 3-nji ýylda Sewitden maglumat berdi. Gurban bayramyndan soň şäher içi taksileriň bahasy ýolagçy başyna 3 manatdan 10 manada çykdy. Türkmenbaşynyň halkary howa menzilinden awada gözegçilik nokodyna çenli bolan aralyk adam başyna 20 manatdan 60 manada ýokarlandy. Diýip bir Türkmenbaşly ýaşaýjy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Taksi sürücüleri özleri üçin kesitlerini günlük plan borçnamasynyň 220 manatdan 350 manada ýokarlandyrylan aýdýarlar. Munyň ideýany taksi gatnawlarynyň bahalary gymmatlady. Sürücüler üçin kesitlerini täze plan borçnamalary ilki başda 1-nji iýulda güýje girdilipdir. Ýöne soňra bir aý möhlet bilen goý bolsun edilip 1-nji iýulda gaýtadan täze borçnamalar güýje girdilipdir. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir yerli transport hünärmeni şäher taksileriniň ähtiýaç şaýlary bilen üpçünçiligine bar bolan problemalar galberside awazada nowatdaky diň jalyş mögsüminiň başlanmagy bilen baglykda taksi sürücüleriniň günlük plan borçnamalarynyň ýokarlandyrylyny aýdýar. Redaksiýa hukukçylyk ýagdaýlary sebäpli transport hünärmeniniň ad familiýasyny agdamakdan saklanýar. Hadar deňdiniň kenaryna awaza syýahatçylyk zolugyny Tomuska diň jalyş mögsümi 1-nji iýulda başlanyp 1-nji sentýabrda tamamlanýar. Transport hünärmeni awazada Tomuska diň jalyş mögsüminiň başlanmagynyň ideýany taksi sürücüleriniň günlük plan borçnamasynyň hem ýokarlandyrylyny
ýokdurlanyny, ýöne gelýän syýahatçylaryň sanynyň azlygy sebäpli öňkü borçnamalaryň bir ay möhlet bilen saklanyp galanyny gurrun berdi. Soňky 5 gün bäri syýahatçylaryň sany artyp başlady. Biz hem bahalary götermeli bolduk. Ýogsam bolmasa taksi sürüjileri gündelik plan borçnamasyny ýerine ýetirmek üçin gaty kösenmeli bolýarlar. Diýip transport hünärmeni aýtdy. Taksi hyzmatlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy şäher ýaşaýjylaryna nägilelik döretdi. Şeýle-de bu ýagdaý şäheriň köpçülik transport serişdeleriniň gatnawlary bilen bagly problemalara ünsü çekdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar şäherdäki awtobus gatnawlarynyň ilatyň talabyny ödemeýändigini aýdýarlar. Şäheriň käbir ilatyň okatlaryna köpçülikliň transport serişdeleri awtobuslar barmaýar. Türkmen maşynyň halkara howa mendeli, demir ýol mendeli, awaza syýahatçylyk zolagy we kiçi etrapçylar mawtumulu azatlyk we şagadym köçeleriniň ugry bilen gatnaýan awtobus gatnawlary bilen üpçün edilipdir. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy şagadym köçesiniň şäheriň günerto bölüginden geçýän 7 kilometr töwereg bölügini awtobus gatnawlarynyň ýokdugyny aýdýar. Aşgabatyň çetki etrapçalarynda jemgyýetçilik awtobuslarynyň gatnawy gözgörteli azaldy. Bu şäher ýaşaýjylarynyň transport gatnawynda bökdünçlikler döretdi. Bu barada maglumat berýän Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy döwlet awtobuslarynyň juda könüdigini we munyň ýolagçylar üçin durly kynçylyklary döredýändigini hem aýtdy. Mysal üçin tertipnama boýunça Tekewadar bilen halkara awtolog terminalyna çenli aralykda gatnaýan 33 belgili awtobus her 30 minutdan bir gedek gelmeli. Ýöne bu boýunça bir awtobus gelip giden soň ikinji awtobus ýene 1,5 sagat soň gelýär diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýolagçy 3-nji iýulda gurrun berdi. Awtobusyň gelmeginiň öňü syrasynda duralgada üýşen adamlaryň sany 100den geçýär. Awtobus gelende oňa minmäge çalyşýan adamlaryň bir-birini basgylamak we ezmegi ýaly wakalar hem bolýar. Hususan da gardaşan adamlar kynlyk bilen awtobusa minip ýetişýärler. Käte awtobuslarda ýeriň üstünde adamlaryň arasynda dawa, jenjel hem bolýar. Diýip Aşgabatly ýolagçy aýtdy. Yerli häkimetler agdalýan ugur boýunça döwlete degişli awtobuslaryň hereketiniň azalmagynyň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Azatlygyň Türkmen Awtologlary Agentliginiň Aşgabatdaky kärhanasy bilen telefon arkaly habarlaşyp ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne ýagdaýdan habarly çeşmämiz awtobus gatnawlarynyň azalmagynyň sebäplerini olaryň sanynyň juda azlygy we könüdigi bilen düşündirýär. Tertipnama boýunça 5 awtobus gatnamaly bolsa, olaryň diňe 2 sanysy gatnaýar. Şol sebäpli awtobus gatnawlarynyň arasyndaky aralyk 1,5 sagat ýa-da ondan hem köp dowam edýär. Awtobuslaryň juda köni bolmagy hem olaryň ören haýal hereket etmegine sebäp bolýar. Diýip çeşmämiz bellidi. Galybersede aglabasy Hyundai markaly bu awtobuslar ýolagçylaryň syýahaty döwründe de durly kynçylyklary döredýär. Köne hereketlendirjilerden çykýan ýakymsyz ýysly gaz awtobusyň tutuş kabinasyna ýaýraýar. Ýolagçylar bu ýanly gazdan dem almaly bolýarlar. Awtobusyň hereketlendirjisinden gelýän ses ýolagçy bölümünde eşidilýär. Bu ses sebäpli ýolagçy gapdalynda gürleýän adamyň sesini eşidip bilmeýär diýip Aşgabatly ýolagçy aýtdy. Howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa çenli ýetýän şu günlerde awtobuslaryň aglabasynda sowadyjy split ulgamlary hem işlemeýär. Bu ýagdaý onsyz hem hyryn dykyn dolu awtobuslarda sapar etmeli bolýan ýolagçylara hasta yaramaz täsir edýär. Awtobuslarda sowadyjy ulgamyň ýokdugy derarly aşa ıssyk howada olaryň içi adamlaryň demi bilen hassa gyzýar. Esasan hem garry adamlara dem almak gaty kyn düşýär. Saglyk ýagdaýy gowşak ýolagçylar huşuny ýitirýär. Şeýle adamlar awtobusdan düşürilýär we zerur bolan ýagdaýynda tiz kömek gullugy çagyrylýar. Häkimet wekilleri öz ulagynyň aýnasyndan daşary seredenini olary ähli zat gowy we pozitiv edip görkezmek üçin şäheriň merkezine köçelerde diňe täze awtobuslaryň hereketi ýoly goýulýar. Emma şäheriň çetki etrapçylaryna köçelerde hakykat gaty gynandyrjy. Diýip Aşgabatly çeşmämiz bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada awtologlarda ýolagçylaryň howpsuz gatnadylmagyna we olara hyzmat etmegiň ýokary medeniýetiniň üpçün edilmegine gözegçilik edýän Türkmen Ulug Gözegçilik Döwlet Kärhanasyndan kommentari alyp bilmedi.